Emmejağda salamom ýagdaýlaryňyz arada ölçü alnyşynyň videosyny goýdum. Onuň goýdum molin prosmotrum atygowally ýöne podmol boldum sebäbi manken almadym-da isgarydym özüne allym. Biziň käbir oglanlarymyz gaty ağaçda bilýärmi? Hemmekse diýemokda arasyna gaty ağaç hereketler etýärler, gaty lişne zatlar ýazýarlar, şo gyzyň ölçegini alýan-da inni. Ine ştaýlaryny alýan bolyn zat görmedik ağaçlar we arasyna şon ýaly haramzadalar köplük sebäpli biz arkaýyn işläp bilemdik. Biz ýaly tikinçiler mysal üçin şu işini rahmetini goýjak adamlar şon ýaly ağaçlar üçin ýygyl işläp bilemdik. Öz heleylerine öýde oturtýarlar, bitnetme ýylyň heleyiniň gyzynyň diňe de şo ýylyň näýle gahamel ýylyň gyzyna gelinine seredip ýörler. Ýöne gözde tutturlar. Ondan şolar ýaly haramzadalar köp bolan üçin arkaýyn işläp bilemdik. Şoň üçin o jagat gyzyňam ahyr ejet hakaty barnyň pozmaly boldum lişni zat köp ýazýarlar adamlar we goýberdim. Seredimni ölçek şuň goýup alyp gorkadyň mankenine oglanlar. Maňa da bir zat ýazyň, gowsy var, maňa da bir zat ýazyň. Gelakym seredip ölçek ýakyndan gorkut. Indi 14 tane golmaly şuny ýigderlikde hiçsin bulaşdyramak mene ýa näçe wagt ende gitdir. Boy gows bir biodro bitçkan uzunlygy, bitçkan aralygy, talya 1, talya 2, döş aralyk arka, ýeňiň 3 bogyny egin açylys. Şu ýigderlikde ýa. Indi boyuny elinden başlaýar. Şeýdip aşak. Nira şu krendim oyda niran dikleter şoňa gora topugymdan ýere devirýär. Şu eginiň tikininden goýun aşağı çenli birinji boy. Köp adam arkadan alýar, köp adam ýöňden alýar, men öňden alýar. Indi gows kemligi. Ýakynda da goýja görmýär, dämi? Gows kemligi. Gaty gysamyzda, atam halpardamda, şudaşyndan şeýdip çykaýlanmaly. Gowsy. Soň bili. Soň biodro da şeýle şo çykyp duran ýerinden taglamaly. Ondan aşağı bolmaly, ýokary. Onam şeýdip daşyndan aýlanmaly, gatyn gysmaly. Soňandan klientin daratdy berber şeýdip daşyndan aýlanýar. Ondan soň bitçkan uzunlygy elinden aşağı şeýdip gowsyň üstü. Näçe bolsa 24 çonky. Soň bitçkan aralygy. Ine 16 tane şolarçyklar 18 bolýar. Daýo biz ýarlyklar 20, hafta ýollar 22. Ondan soň bitçkan hanaýa elinden işläp bitçkan aralygy soň talya 2. Men şu elinden aşağı bili arkada öňde aýratýar ýa men ýupamady ine. Seredin gyýlap, şundan häzir düşündirjek men üçin etýärmi? Birinji birinden ýaz. Klientim. Ine. Seredin çykatta ýogurlaňda şu götürülür. Bu esasy näme gerek kaketke koýup tükende şu aty gerek bolýar şu. Sebäbi köp adam diňe şu öňünden ýa-da arkasyndan ýekje şu biliň elinden aşak bil beýpligini ýekje alýar. Ýa öňünden ýa arkasyndan. Şonu ikisinden almada ana şu mädeni taýýarda öňe oturdy. Arkaýa ur. Ine arkada oturdu. 2 santim, 3 santim oynaýar. Olam näme gows galyr ýa-da ýokary. Köp adamyň kaketke koýunyny seredimde öňe galýar da arkasyndan sallanýar. Şoň sebäbi haýsamlarda bir numar çalanýarlar. İkisininkine ananoklar. Ondan o kaketkany koýunyň musaçy kaketkasyn eterin sardy ýa, şonu gowsyny galyr ýa. Bir santim kısaltyp aşağı göndermeli. Şoň galdyrmasa öňüň ýokary da arkaňa aşakda bolýar. Şoň ölçegini artan gaty goýup. Indi döşalar ştaýda şeýde. Şu iki ine şu onuň ýanyna döşalar öňü 28-29 arkada 2 santim ýaly koýar. Ine 30-31. Ondan döşalar arka almak. Soň ýeriň uzunlygy sadece klientin şeýdip ýeriň etletýärde, ýeriň uzunlygy soň ýeriň 3 bogly, ýeriň henkide bolsadyň ýeriň 3 bogly. 1 bilemne 2 bula 3 tane bogyny alýar, açyk bolar, şeýdip goýýardy. Hatta Osman. Soň ýeriň soň elimden de açylışdy. Nüştay, 10 santimetr. Horraklar 10, aç daýoraklar 11, hat daýo genjelemek 12, 13 bolýar, ondan öňe bolanok. Açylış amina şundan. Men aýtyklar bolýar. Şundan şeýdip, aýtyklar ýa-da şükürlendim, koýmaýarmän. Aç biz ýa-da daýoraklar şeýdip 12. Ana şeýle hadi bolar diýerler. 13, 14 olmaz, o klientin goýar üstüne galy. Şolar ýa-da 14 tane ölçe bolýar, ýa-da şu arşym ýa-da, men arşym şun ýa-da, aty köp adam ýa-da ölçe arşym goýar. Indi şu ölçe arşymam nemesini proýmany şun ýaly ölçede proýmany nähili oýun şuna 5 koýup derçek onuň gorkajak ne diýip bolsa onuň hatan goýup şunu